Faraply muallimlerden ýaşyl renkli ýörüýtür uçgu depter satyn almak talap edilýär. Türkmenistany häkimetler garamagyny naklary bir galypa salmak çärelerini täze talaplar bilen has bir güýçlendirip başlady. Ozal erkek muallimlerden tahyýa aýal gyzlardan milli libas giýmeklik talap edilen bolsa, mundan beýlek olaryň göterjek ruçkalarynyň we bloknotlarynyň rengi hem döwlet tarapyndan kesgitlenýär. Bu maglumatyň jikmejikliği barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy 17 fevralda habar berdi. Fara ve etrawynyň 4-nji, 7-nji we 2-nji mekteplerine işleýän muallimlerden inni 5 sany ýaşyl renkli ýüzüne haly göýleriniň suraty çekilen ruçka bahasy 45 manat, hem-de bahasy 50 manatlyk ýaşyl bloknot satyn almak talap edilýär diýip habarçy aýtdy. Onun maglumatlaryna görä agdalýan ýaşyl renkli ruçkalar iň gymmat hasaplanýan ruçkalar bolup, olar Türkiýeden ýurda import edilýär. Türkmenistanda ruçka depteri öndürilmeýär. Diňe türkmen tarapynyň sargydy bilen Russiýada, Türkiýede we Hytaýda öndürilen ruçka depterler ýurda getirilýär diýip habarçy maglumatyň üstüne getirdi. Täze milli öwüşgün çaýlan ýaşyl renkli ýüzüne haly göýlerine agyşlanan ruçkalar hem-de ýaşyl renkli depterçeler synçylaryň sözlerine görä muallimleriň ýygnaklarda belli galmaklary üçin talap edilýär. Türkmenistanda geçirilýän ýygnaklarda olara gatnaşyjylaryň belli galmak medeniýeti döwlet telewizionynyň şekillerinden ma'lum bolşuna görä döwlet başlygynyň ýokary derejeli resmiler bilen geçirýän ýygnaklaryny ministrleriň alýan belliklerinden gözbaş alýar. Ministrler ýa-da pudok ýolbaşçylary prezidentiň ýygnaklaryna başagaý belli galyp bu ugurda beýlekleri nusga bolýar. Galibertede muallimlerden edilýän ýaşyl ruçka talaby döwlet mediýasyndan ma'lum bolşuna görä ýokary wezipeli işgärler hem bir ýam öz içine alan çemeli. 11 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmen parlamentine deputatlar bilen geçiren duşugyny döwlet telewizionynyň şekillerine görä deputatlaryň we beýleki emeldarlaryň ýaşyl ruçkada bellik alyşlaryny synamak bolýar. Ýöne videolardan görnüşinden ýaşyl ruçkalar onu götürýän adamyň statusundan hem belli bir derejede habar berýäni meňzeýär. Türkmenistanda dowam edýän azyk gytçylygynyň we gymmatçylygynyň fonunda Aşgabatyň we Marynyň döwlet dukanlarynda adamlaryň uly nowatlary saklanyp galýar. Aşgabatda satylýan towuk buğdy sanlyja adama ýetýär. Maryda un, ýağ hepdede bir gedek satywa çykarylýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatdan we Marydan habar berýärler. Şuň saat 10 töwereginde Tekebazardaky döwlet dukanynda towuk buğdy satywda peýda boldy. Ýöne aradan 15 minut geçmänkä bir gutu towuk buğdy satylyp guturdy. Ol ondan gowrak adama ýetdi. Öýlen saat 4 töwereginde towuk buğdy 32-nji dukanda da satyldy. Satywa çykarylan towuk buğdlarynyň sany 15-den köp däldi. Olam desine guturdy. Towuk buğdyny günüň dowamında 2-3 sapar satýarlar we onuň wagty hem näwelli diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlenlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 17 fevralda gurrun berdi. Onuň sözüne görä towuk buğdy satywa çykarylanda ondan her adam 2 sansyny satyn alyp bilýär. Onuň kilogramy 10 manatdan bahalanýar. Ýöne ortaça 1 kilogram 200 gram bolýan bu 2 towuk buğdundan adatça 250-300 gram buz çykýar. Ol döwlet dukanlarynda un, ýumurtga, şeker we ösümlik ýagy ýaly ilatyň uly isleg bilen alýan ady karitlarynyň hem käte satywa çykarylýandygyny, ýöne onuň desine guturýandygyny aýdýar. Azatlygyň Mardak habarçysy şoňa meňdeş ýagdaýyň bu welaýatda hem gaýtalanýandygyny belleýär. Onuň sözüne görä un hepdede diňe bir sapar satywa çykarylyp, şonda 20 halta un getirilýär. Onuň bir haltasy 50 kilogram bolup, adam başına 5 kilogram un satylýar. Ýağ hepdede bir sapar satywa çykarylýar. Şonda 30 baklaşka ahal ýagy getirilýär. Adam başına 1 litr satýarlar. Ýöne ol hemme adama ýetmeýär diýip habarçy aýtdy. Şeýle-de ol gyt haritlar satywa çykarylanda satyjylaryň nowatlary gizlemek üçin alجylardan arka tarapdaky gapylarda nowaty durmagy talap edýändigini hem belleýär. Payokly haritlar gelende dukanyň baş gapysyny içinden gulplaýarlar we arka gapdaldaky gapydan harit satýarlar. Nowatlary ýaşyrmak üçin görülýän bu çäre Mary şäheriniň Owsan köçesindäki 44-nji, Kemine köçesindäki 1-nji we Mir köçesindäki 10-njy dukanlarda gaýtalanýar. Bu ýere payokly haritlar gelende nowatlar hassa artýar. Adamlar daňdan saat 5-den nowat belleýärler. Esasanda un berilende adamdan 50 adam üşär diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlenlik şertinde söhbetdeş olan
Marly habarçy aýtdy. Türkmenistanda 3 ýyla goly wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurdun welaýatlaryna hemde paýtaht Aşgabatdaky döwlet dukanlarynda un, çörek, şeker, ösümlik ýagy we towuk buğdy ýaly azyk haritlarynyň gyçylygy dowam edýär. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtdaky ykdysady kynçylyklary, dukanlaryň öňündäki nowatlary açaçan boyun almaýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu habarlar gündeliginde dowam etdirýäris. 15-nji fevralda Aşgabatyň Newtgaz Medeni merkezinde söýgü hakynda atly bayramçylyk konserti geçirildi. Ýaşlar orkestriniň gatnaşmagyndaky bu medeni çäre Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy tomoş etdi. Ol şeýle gurrun berýär. Aşıklar gününe bağışlanan bayramçılık konserti Resul Gılıcıvın Ýaşlar Kamera Orkestriniň yerine ýetirmeginde uly üstünlük bilen geçdi. Söýgü hakynda atly bu konsert diňe bir konsert däl, eýsede ekenleriň täsir galdyrjy bir tomoşasy boldy. Instrumental sazyň, vokalyň, şygyryýetiň, tansyň we pantomimanyň utgaşmagynda ekranda iňçiden saýlanan video şekilleriň görkezilmeginde geçirildi. Konserti minnetdar tomoşaçylar bir demde gördüler, diýip konsertte tomoşa eden habarçymyz gurrun berýär. Onun sözlerine görä, zal tomoşaçylardan dolu diýip üstesine has köp adam üçin goşmaça oturguşlar hem yerleşdirilipdir. Tomoşaçylaryň arasynda hem yerli ýaşaýjylar hem de daşary ýurtlylar köp bolupdyr. Konsertiň gidişinde hem türkmen klassikasynyň eserleri hem de daşary ýurt kinematografiýasynyň meşhur eserleriniň aýdym saadlary ýerine ýetirilipdir. Bu wagtyň duýulman geçýän pursatlarynyň biri boldy. Konsertiň esasy temasy Robert Rojdeственskiýiň bar zat söýgüden başlanýar atly goşgusy boldy. Ony artist Vasily Andronov ýerine ýetirdi. Ol aktrisa Anush Potarak bilen bilelikde lirik eserler esasyndaky dialog bilen utgaşdyryp konsert alyp bardy. Sahnada dünýäniň belli aýdym saat eserleri bir-birini çalyşyp durdy. Diýip habarçymyz eserleri Aleksandr Kochetov, Nur Nuriýew, Leyli Okter we Maysa Niyazowa ýaly aýdymçylaryň şeýle-de gitaraçy Yusuf Ismaýylowyň we Art Motion atly tansçylar duet toparynyň ýerine ýetirenligine gurrun berdi. Habarçymyzyň sözlerine görä klassik eserleriň şol sanda türkmen klassikasynyň ýerine ýetirilmegi tomoşaçylar tarapyndan aýratyn höwes bilen kabul edilipdir. Türkmen klassiki Çary Nuriýemowyň söýgü aýdymy Leyli Okterova tarapyndan ýerine ýetirildi. Beethoveniň Aý sanatysynyň orkestr tarapyndan we söýgü hasratyndan ejir çekýän Arлекino Maskaravadyň pantomimasy bilen bilelikde döredüjülükli ýerine ýetirilmegi tomoşaçylarda iňňän uly tolgunma döretdi. Konsert Paul Marianyň aranjировкасyndaky Tsiganaçyka bilen tamamlandy. Onuň bir bölegini tomoşaçylaryň islegi boýunça gaýtalap ýerine ýetirdiler diýip habarçymyz aýdýar. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary soňky ýylyň dowamında paýtagtda klassiki we estrada konsertleriň sanynyň köpelendigini, yerli sazandalaryň we aýdymçylaryň ýerine ýetirilmeginde dürli janrlaryň sazçylyk mümkinçilikleriniň giňelenligini kanagatlanma bilen belliýärler. Saz muştaklaryny konsertleriň repertuarlarynyň dürlüligi we çeperçiligi özüne çeker.